indiki çıkış edecek alımımız Doktor Bayram Taparov. Bayram Taparov bizim Tasanın 2007 yılda geçirdik. YouTube'da videolar olmalı. Şonda görseniz ana şu tayda da çıkış eden eken dün menen seyrettim olun. Şondan beri tuvalime katnaşıp uğruna düşünecek olup 2-3 yılda bir çağırıyaz. Şu davi beylam koymalıyım deyip beylam çağırdık. Böyle Moskva'nın MGU Üniversitesi'ne utoran, Gosdarstvenniy Lomonosov adındaki devlet üniversitesi'ne utoran. Ondan sonra olsa doktorantura için 2001'de giren, MGU'ya 2006'da utoran. Sonra olsa doktorantura için University of Delaware'a gelen 2006 yılda yine. Onun 2011 yılda utoraya danim 3 yıl 6 ay Oak Ridge National Laboratory, devlet laboraturyasında postdoctoral research olup işleyen doktoranturasından sonra. Ondan sonra yeni 2 yıl 14-16 açenli Duke Üniversitesi'nde postdoctoral research oluyor. 2016'dan beri gongşu olup Norman, Oklahoma, University of Oklahoma assistant professor olup geldi. Böyle kimya ürününü işleyen. Yani işe Alparyan'da, mine hemmemiz bile dinleyelim. Yine 25-30 minuttan çıkış araştırıyor, sonra yine sorular. Ben 25 minut bolonno kameram açarım. Ondan sonra hani Doktor Taparov'un bilir yalık 5 minutun galanını oluyor. Bayram Taparov, Doktor Taparov, floor sizinki. Oluyor, köp sağ olun çağıranmada. Ben yine tasada bulma aşar. Ne Pağangaydı şalan 13-14 yıllar katnaşıp teknikler. Bundan 13-14 yılın tasanı Kur'anlar ilkinci duşu katnaşanlar hem metdeniyali talipler, okuyucular, magistraturada okuyan oğlan gıylar, aspiranturada, doktoranturada iş ediyen oğlan gıylar katnaşıptı. Yani bir görüp otursak, Sünün 13-14 yıl geçiptir bolin, oğlan kaviri profesör oluptur, kaviri doktor oluptur, kaviri öz işini açıptır. Şu datları görüp bu sonmağa bir sebep tapyan ilk şunayda simmelya. İkincilik bilenim belki promoçların adından gurulayan men atladım ken promoçu olmasamam. Belin bizim yerimizde yaşlar, hadirki talipler magistratura da aspirantura da oğlan gıyları doldurmalı mukadiyan. Şonun için sizin katnaşasını belyan olsa bu promoçlar bilen haberdar nime bolup durun, haberlaşıp durun. Siz eğer talip hükümde katnaşsanız, şu adamların günde geplemeyi, praktik etmeyi bir mümkünçülüğü olur. Onda şundan amine Türkmençe gürlemeyin, bir ansatta sebep köpüğümüz dışarı yurtlarda okanımız için. Şunun için üstadları yadınızda saklan. Şimdi men öz men şu an screen share edip bilemok, ekranımı paylaşıp bilemok. Şunu men için açsanız, ben başlayın. Olmasa benim için gürlemeyi otik hadiyen. Hadi ben başlayın presentation. O sağolun garaşanın için teknik natadıklar için ötünç soruyan men özüm Oklahoma Üniversitesi'nde yanı tanıdanlarında aydanları yalı 4 yıllar berde öz almayı barla geçiren gruppa açtım. Şu gruppamın iş neticelerini gıtkaçı gurun vermekçi. Şu sadece Türkmen dilinde gurun vereyim deyip umuyordum ama yöne terminologiya İngilizce geçme mümkün. Sebebi Türkmençe okumadık da bu datları yöne umuman Türkmençe düşündürecek olan inkadır dilde. Eğer sorumuz olsa soruma size başlıkına soran. İlk ölen neçe minut bunun gideceği belli değil de şunun için sağ olsun başlayın. Bu işe kimler koştu? Görüşünü diyali ne şu yerde koyanlarım şu bizim etken ilmi işimizi bu taraftan oldayan Uromalar, şular bire işimiz oldu ya. Hadir edilmeyen laboratoriyamda 3 tane, 4 tane proyekt var. Şunun biri NASA tarafından oldunya. Yani bu projektin asıl manisi yine güneş bataryalar var da, paneller var da, atlar var. Şunlar yer için ulanılan, yer şarımız için ulanılan, bir kosmosta ulanılanların arasında ultrapavutlar var. Birinci projekte şunu öğreniyoruz. İkinci projektimiz var. Bu fundamental şu materyallerin kimyasını öğrenen projektimiz var.
üçüncü proyekt var. O üçüncü projekte cover ine senagat üçün ine ertir bir gün ulanılacak tatlar üçün edilen proyektler var. Şolar var diyecek mi? Jek kurum verecek. Şoň üçin öňünden şeýle gysgaça şol pul bilen goldayan guramalar sag bolsun aýtýan. Onuň daşyndan men öz gruppam, laboratoriýam bir näçe başga professorun gruppalary bilen işleşýär. Olar näşe Oak Ridge National Laboratory, Milli Laboratoriýa bilen işleşýän. Olar oň daşyndan Tennessee Üniversitetining, Oklahoma Üniversitetining professorlary bilen işleşýän. Onsoň elbetde näme sag bolsun aýdamda men öz okuwçylaryma sag bolsun aýtmaly. Sebäbi men professor hökmünde adat ýagdaýda men ofisde oturýan, men okuwçylarym özleri şu eksperimentler laboratoriýada geçirýärler. Elbetde men ýolbaşçylygymda birinji suratny görýäňiz, men gruppamda edil häzir bir sany postdoc we oň daşyndan 4 sany PhD we master edýän okuwçylarym var we oň daşyndan 5 sany şeýle bakalavrda ilmi iş geçirýän okuwçylarym var. Olaryň suratlaryny görýäňiz. Olar da internasional dünýäniň o tarapyndan bu tarapyndan her ýerinden gelen oglanlar. Şu işe, şunki görkezýän işime iň uly goşanlaryň ine Tyler from Rachel, şolaryň adam başda geçýär. Indi men öz ilmi işim barada gyzyklanýan urum barada şeýle gysgaça gurum bersem, materiallar himiýasy, gaty jismleriň gaty materiallaryň himiýasy urunda işleýän. Indi siz şu pikir etdiňiz gaty materiallar näme bolýar diýseňiz, men şu wagt daş töwreginde seredin diýen, näşe wagt dinläp oturan bolsaňyz daş töwreginde seredin. Görýän zatlaryňyň köpüsi barjak ýaly gaty jismlerdir, dogry dälmi? Seretdiňizmi bir? Hani 2-3 sekundda seredin daş töwreginde nämeler görýän? Meselem men alsam, elimde telefonumy görýän. Oň daşyndan ýanymda kompýuterler bar, stul bar. Bu gaty jismleriň himiýasy diýenimizde şu gaty jismleriň hemmesiniň hem himiýasy bar ekeni we şu gaty jismleri öwrenil diýenimizde adat ýagdaýda bir sebäp bilen öwrenýär. Näme üçin? Meselem telefon diýenimizde şu telefonyň has gowusyny öndürip bilersmi? Ya kompýuter diýenimizde ya monitor diýenimizde şoň has gowusyny öndürip bilersmi? Ya meselem käse, çeýnek diýseňiz şoň has gowusyny. Ve şu urlarda işleyen kimiklerin köpüsü şu materyalları has gowulaşdyrmak üçin işleşýär köplenç. Indi meniň öz ilmi işime seredenmizde biziň seredýän işleşen materiallarymyzyň köpüsine optiki we elektronik materiallar diýilýär. Optiki we elektronik. Bu näme diýmek? Adaty sady dilde aýdymyzda optiki diýmek ýaltylyk bilen baglanşykly materiallar. Elektronik materiallar diýmek elektron bilen baglanşykly materiallar bolýar. Şolaryň indi himik düdüm boýunça da bir näçe klasslara aýryp bolýar. Şolaryň bir gruppasy halides diýilýär inglizce ya da halogen gruppanyň materiallary. Orta aýdymyzda galagenidi, galagen lampa diýip türkmenler şonu bilýändir. Şo meselem fluor, brom, ftor, şo gruppa galagenliň gruppasy ýa-da näme üçin bu materiallar biziň gyzygymyz bar? Şu materiallar ulanyp meselem günden energiýa alyp bolýar. Näme şu staýtda görýänsiňiz ne gündü. Gün aslında bir ägit uly energiýanyň çeşmesi-de ýylda ne yer planetanyň hatta sörfesi üssü 120.000 terawatt energiýa alýar günden. Eger pikirde otursaňyz 120.000 terawatt energiýa gaty ägit uly. Adamzanyň ýylda ulanýany şunyň bir uzypsyzja bölegi, ýylda ulanýan diýenmizde ne biz tok zat üçin ýa-da ne gaz ýakyp, newit ýakyp ýylda biziň ulanýanymyz şundan 10-20 hesse az. Ýagny bu näme diýmek? Näşeýle pikir etseňiz, eger günden gelýän energiýanyň bir 10.000-de birini ulansa, şu bütün adam zady ýetip duran energiýa aslında şeýle pikir etseň. Pikir edin hiç zat ýatmaly däl, kömürem ýatmaly däl, gazam to. Biýan newden. Bu ägit uly. Özüm günden gelen energiýa näkile energiýa? Bu arasy energiýa. Hiç şeýle kömür turşy gazyklanyklardan. Şoň üçin bu teknologiýa geleceğin teknologiýasy. Ne bulam şol günden gelen energiýanyň, ýani gün energiýasynyň adamlarda wajyplygyny görkezýän ýene bir neme slide. Munda görýäňiz, näme görýäňiz? Ne şu sary togolok şu günde gelýän energiýany görkezýär. Ene şu günden gelen energiýany beýleki energiýa çeşmelerle deňeşdirseň, olardan näkil ägirt uludygyny görýäňiz-de. Meselem
adamzadın yıllık 2009 yılda ulanan enerjisi ne şu küçücük günden gelýän bolsa munça. Yani şunun bir bölejini ulansak adamzadın bari işine yetýär. Mesela Türkmenistan gazy ba ýurtýa, yani bütün dünyadaki tabii gaz rezervleri günden bir yılda gelýän energiýadan näçesi azyny görüp. Ya da mesela nevit. Bütün dünyadaki şu suud edilen nevit rezervleri yılda bir yılda gelýän günden gelýän energiýadan has pes. Ne bilen uraniden we urandan gelýän yani atom elektrostansiýa, atom energetikadan geljek energiýa bilen deňişdiginde, bu kömür bilen deňişdiginde, ne bilen yel bilen deňişdiginde. Indi bolýa zetat belki bulatlar gurun görmeden möhüm däldi. Şu gün enerjisi wajyplygyny düşünýän ýaşawanlar bir pikir edip alalyňda. Onsoň materiallar kimi bölügine gelenmeden günden energiýany biz näde almaly diýip soraw çykýar. Günden energiýany alyp bolýar, näkili mesela gün batareýalary, ýani paneller bar. Özüňizden görensiňiz esasen daşary ýurtlarda getip ýören bolsaňyz, Ýewropada, Amerikada güneş panelleri bar. Şu panellere seyredeningizde şu panellerin 3-4 tane ütgeşik teknologiyası var. Bu teknoloji denmizde şu paneller 3-4 tane ütgeşik kimikatlardan yasalan bolup bilýär. Şolanyň bir gruppasy var. Ine şu purple renkde, türkmen sözüne ýa bolýar, renkini bilemok. Ýöne şu renkdäki bir gruppa var. Olar ine şolaryň effektivligi, şolaryň günden gelýän energiýany tok energisine öwürmekdäki effektivligi 50% töweregine ýetdi de gatygy bular. Ýöne sizin görýän panelleriňiziň hiçsem şular däl. Näme üçin bular döretmek, ne şu renkdäki purple renkdäkiler döretmek gaty gymmat. Bu ulanylanyk monda näme diýip sorasaňyz, bular ulanylýar ýöne diňe NASA tarapyndan ulanylýar. Näme üçin? NASA bu panelleriň bahasyna sereden ok. Olar tak bir sany kosmik karabel ýokaryk uçurmagyň özi milliardlar dollar. Şoň üçin olar bahas sereden ok da haýsy bu işleýär diýär. Ýöne biz sen men we bular öýümüz üçin panel aljak bolsak biz bahas edýär. Şoň üçin bize arzanlary gerek. Ýene bu gruppa materiallar bar. Bular gökdäkiler, bular kremni elementiniň üstünden şonu ulan edilen paneller, yani silikondan. Olar şu an en köp ulanılan paneller. Ondan soň bir ýaşyl gruppa var. Bir ýaşyl gruppada täze teknologiýa, bular esasen Amerikada da täkäbir ýurtlarda ýokary. Bularyň hem öz gowy taraplary bar. Ve bir gyzyl gruppa bar. Bu gyzyl gruppalarning hiçsi commercialized da, ýagny satyn alyp bilýän teknologiýalar. Bular häzir hem üstünde işlenýän teknologiýada. Şolaryň meselen biri bar, perovskite cells diýär. Yani perovskite diýende bir galagenitlen gruppasy bar, şu minerallar. Şolar geljekde buların hemmesinden gowy bolar diýip bir umyt bar. Men şonu ýyldyrly görkezdim. Meniň gruppam şol täze geljek teknologiýa üstünde işleýär. Munyň esasen bir haýran galdyrjylary bu teknologiýa täze çykan. Täze diýenimizde soňky 10-12 ýylda. Bu muman adam tarihinde täze görülýär. Şu 10-12 ýylda çykanan bolsa, eýýäm şol ýaly gysga wagtda şol beýleki satylýan teknologiýalar derejesine çelip ýokary kaldy da ine. Şol ýokarlary, ine gök bilen deňeşer derejeye geldi. Onsoň şeýle bu teknologiýa bolsa, şu täze teknologiýa onda näme üçin biz häzir satyn alyp bilen dokman diýen soraw bar. Onsoň ine şonuň sebäpleri hem ine şu saýtda görkezilýär. Ýagny şu materiallar şeýle gowy, aslında meselen beýlekine gök we ýaşyl gruppa diýdi-de, şura satylýan paneller. Şolardan 2 hesse has arzan, 2-3 hesse has arzan ve efektivligi boýunça şolar bilen deňeçerrek 25-26%. Ýagny deň ýöne bahasy 2 hesse az, 3 hesse az. Şonu da bunu satyn alyp bilen dok. Näme üçin? Sebäbi düzümünde gurşun bar. Gurşun LED sünnet bar, ha? Gurşunum adamzada bekerli element bolup durýar da. Amerikanyň Center for Disease Control'nyň aýtmagyna görä, gurşunun miqdary 10 mikrogram desiliterden kän bolsa, ýa-da sağlar üçin 5 mikrogram desiliterden kän bolsa, bu zäherli bolýar bu zatda. İkinci ve has wajyp mesele aslında bu materiallar. Meselen bir gurşun zäherli, aslında periodik tablisa tereten elementlerin köpsi zäherli. Ýöne ol elementlerden durmuşda gaçyp bolanok. Elementlerin köpsi zäherli ýöne gaçyp bolanok. Meselen diýeli şu materialda gurşun bar. Ýöne şu gurşun çykmaz ýaly ýüzüne bir zat ýatsa adetde bolýar da, onuň çözümini tapsa bolýar, eýdip beýdip.
Ýöne has wajib mesele şu materiallar şeýle bolsa da howada, syrly howada esasen gatyçal zaýalanýar. Şu has ulu problem. Meselem görýäňiz, başda internetde ýasanda şeýle gowup başlaýa, ýöne onun we şunun içinde şeýle zaýalanyp ulanylmajak derejäge gelýär. Şeýle pikir edin, häzir bir güneş panel satylýar. Siz getirip öýe dakýaňyz bir hepdedenip çalışman bolýar. Bunu hiç kim almaýar da. Şonuň üçin bu teknologiýanyň hasamyn tek östürmeli, tek satylyp başlamak lazım. Ondan men gruppan beýtge çalanlarda şuňaly materiallaryň üstünde işleşýär. Näme etýär? Şu materiallaryň element düzümini, himik sastawyny ütgedip, hasam gowy, hasam durnukly, her hili ulanylşly bir materiallar düretjek bolýar bizim gruppan. Ondan mesela menen şul saytda görkezýär, bir şu ýerde görýäňiz, bir himikat, bir kristallar. Ne şul şeýle görünýär. Renkem aslında seretseňiz garaja bir hili hana ummiýal oturan materialdır. Ýöne şoňa ne şuňaly bir organik ketaýanlar goýsam, organik himikatlar goýsam, şunun atom strukturasyny, atom sastawyny ütgetýäňiz, her hili ütgeşiklik sastawy ýasap bilýäňiz. Ne himikleriň edip bilýän jadugeligi şular, ne alkimi diýerse. Ve şunu edende bu materialın atom strukturası ütgeni, atom strukturası ütkese bu astamat onun teoriýi, fiziki häsiýetleri hem ütgeýär diýmek. Yani mesela görýäňiz şu ýerde onun rengi ütkep barýar. Gara bolup başlady, garadan gyzyl bolýar, soň orange bolýar. Demek bunun fizik häsiýetleri ütgeýär, optik häsiýetleri ütgeýär, elektronik häsiýetleri ütgeýär. Biz şoň ýaldatlary öwrenýär. Mesela bu ýerde görýäňiz film. Film diýende ýuka film, ýuka plonkalar, tonki plonki orsa ha. Şu bir topar ulanılan teknologiýanyzda şu tonki plonki bar. Mesela hemmeňizde şu wagt telefon bardyr, dogry dämi? Telefon bar bolsa, şu telefonyň ekrany meselem ne şuňaly plonkalardan emele gelýär. Şu plonkalar siziň optik elektronik işleriňi edýär. Ya monitorumuz bar bolsa şoň ýüzünde şuňaly materiallar bar. Bizim bu maýdanmyzda. Indi men şu başlarımda bizim öz asıl maksadımız gün enerjisinin üstünde işleşmek dedim. Bu aslında yanlış da, bu doğru. Ýöne bir hil gyzykly zat da bir material gruppasy şuňaly gün enerjisi üçin bolsa, meselem güneş panelleri üçin awtomat şu materiallaryň gruppasy başga köp zatlar üçin bolup durýar eken. Meselem gün enerjisi üçin bu materiallaryň köpsi fotodetektor diýen gurallaryň üçin bu fotodetektor näme? Foto ýagtyllyk detektor, ýani detekt etmek. Yani nimetde sensorlar üçin bu. Yani ýagtyllyk açılsa yapılsa şonu duýan gurallar üçin, kiçik gurallar üçin bu fotodetektor. Mesela gözeňize getirin. Gün paneliniň öýden fotodetektorda näme bolýar? Akşam hiç enerji döredenok, ýöne güneş çykanda, gün doganda to wagt başlaýar. Fotodetektorlarym şoňaly işleýär. Başga bir esasen wajib lazerler üçin bolup bilýär. Başga bir esasen wajib bir ulanylýan ugry, men şu wagt belläp geçesim belä, ne LED diýär. LED näme? LED lampachkalary Amerikadaklara habardardyr. Türkçe ya Türkmençe terminologiýasyny bilemok. Light emitting diode demek LED. Light emitting diode. Yani ýagtylyk saçan diod. Ýagtylyk saçan diod. Bunun Türkmençe dil barmy LED lampachkalar da gara, şu wagt görýänsiňiz, täze maşinlaryň şöyle kiçik lampachklar bar ýa ne siziň telefonuňyzyň ekrany LED ýa-ni monitorumyzyň ekrany LED. Yani bir material güneş enerjisini almak üçin gowy bolsa, LED üçin gowy bolýar. Görüň näkil gowda. Bizden biziň işleýän proýektlaryňdan biri ne şuň üstüne LED üstüne. Aslında şu wagt iň bir tolgundurýan netijelerimiz edil şu LED üstüne. Biz şolan käbirni patentlawymy şuňaly gowda bar. Men ýalnys aýtdym mene şuňaly fotodetektor sensorlar üçin gowy bolýar şu materiallaryny. Güneş üçin gowy materiallar oň üçin gowy. Indi näkil bolýar atom strukturasyna, materiallaryň energetik strukturasyna seretseňiz, şu näkil mehanizmi näkil bolýar, şeýle görkezýän da ýagtylyk gelýär şu materiallara. Şu ýagtylyk elektronlary valence banddan conduction bandga çenli ýokary aketýär da, şu energiýa ýetik bolsa, şu gelýän ýagtylyk energiýa şu energiýanyň tapawutyny ýetirip bilýän bolsa, şu ýerdäki elektronlar has ýokarydaky orbitallara, bandlara bökýär. Şunu conversion diýilýär. İkinji etapynda bular transport. Şu elektronlar
beýle materialın göz içinde ýutup başlaýarlar. Bulara bir yerinde elektronun boş goýup giden deşikleri. Buna İngilizce göni hole diýilýär. Türkmençe näme bilmem, Türkmençe göni terjime etsen deşik bolýar-da. Ondan şular transport nirä bolýar? Luminescence center bolýar. Luminescence bolýan merkezleri bolýar. Luminescence eger ýadyňyza düşýän bolsa, bu materialyň ýaltylyk kaçmagy, glowing, ha? Обычно materiallary luminescence şu LED zat üçin ulanjak bolsa, olary ýürüte elementler goýýarlar. Şu elementleriň energetik orbitallarynyň energetik pozisiýalary şeýle bolmaly ki şu elektronlar şol orbitaly böksün, ol orbitaldan hem aşağı gaýtsyn. Şu aşağı gaýdanda şu elektronlar enerji ýitirende şu enerji ýaltylyk köpünde ýitýär. Şeýdip materiallar luminescense geçýär. Şul şeyle sadece prinsipli bir topar prinsipi, bir topar application için ulanıp bolýar-da. Awany şu luminescense barada gurlanmada bulan bir gatwy ägirt uly ugur. Edil häzir Amerikanyň energetika ministerligi 2035-nji ýyla çenli Amerikanyň şu ýaltylyk meselem ýokarda lampyçkalyň gatlarynyň 80-86%-ni LED geçirmek diýen bir proýekti bar. Ýagny näme üçin LED geçirmek beýle wajy, näme üçin lampalarymyzy LED'den alan? Sebäbi LED lampyçkalar energiýany tygyşytly ulanýan tehnologiýa. Ýagny Türkmenistandan ýadyma düşýär, biziň bilýän lampyçkamyzyň içindeki jijik bir filma, ha, tungsten ýa wolfram diýen elementlerden ýasalan bir filma, şoň üstünden tok geçýär, tok muny gyzdyrýar, bu gyzdyrmagyň netijesinde biz ýaltylyk alýarys. Bu incandescence diýilýär, incandescence inglizçesi. Ýöne eger energiýanyň köp bir bölegi gyzgynlyga gitse, aslında bu energiýany tygyşytly ulanmazlyk. Näme üçin biz lampany ýakanmazda öýü gyzdyraýyn diýip ýakamdyk da, dogry dälmi? Biz ýaltylyk bolsun diýip ýakýar. Ýöne oň ýaly lampalary ulansaň gyzgynlygyň netijesinde ýanýar. LED tehnologiýasynda beýle-de LED'de elektronlar bilen ýanky beşikler birleşip enerji döretýär ve onun netijesinde LED lampyçkalar gyzanok. Eger öýüňizde bar bolsa bilýänsiňiz, häzir LED lampyçkany goýsa, bir saat işläp dursa da gelip elleseňiz, näkeli säkelçe mulaýym bolmagy mümkin. Ýöne gatty gyzgyn da, beýleki lampyçkany Türkmenistandaky bar elleseňiz eliňiz ýakarsyňyz, dogry dälmi? Şoň üçin Türkmenistanda da ýöne beýle diýen bolup bu çakaçyny her kim LED lampyçka goýdurýan bolmagy mümkin. Oň ýaly bolsa bagşlasynlar adamlar. Ýöne umumyň näme diýjek bolanym bärde LED lampyçkalar meselem adaty lampyçkalardan 4 deste has energiýany tygyşytly ulanýar. Şoň üçin şoň ýaly proýektlerimizden bar. Başga da ilmi tarapy gatty geň we içine girip girerek gatty ýeri kän. Meselem LED lampyçka diýär. Adamzada iň wajyp LED lampyçka näkeli ýa wagşy lampyçka diýär da ýaltylyk. Adamzada iň wajyp ýaltylyk ak ýaltylyk, ýani ak white light. Ýagny biziň öýümizde hemme lampyçkalarymyz gyzyl ýa gök lampyçka bolsa biz oň ýaly ýerde rahat ýaşap bilmez. Adamzada güne meňzeýän lampyçkalar gerek. Öýüni pikirde otursaň güne meňzeýän lampyçka ýasamak ansat däl ekeni. Näme üçin ansat däl? Ak ýaltylyk, white light, beýleki renkleriň hemmesi içinde bolan ýaltylyk, ýagny güneşden gelýän ýaltylygyň bir spektr bolup gelýäninden habardar bolsaňyz, şu günden gelýän renkler her renkden gelip tudana, gökden gelip alem oşardyk görýänsiňiz. Hemme renk içinde bar. Masalan, lampa ýatajak bolsaňam hemme renk içinde bolmaly da ak lampyçka boljak bolsa. Şondan soň alymlar, injenerler näde etdiýär? Alymlar, injenerler hem şol lampyçkalaryň, LED lampalaryň içine bir näçe himikat goýýarlar. Şu himikatlaryň hersi ne? Görýänsiňiz ýazylgy, meselem BAM European 2+, şu renkde renk berýär. Bu material bu ýaşyl renk berýär, bu material gyzyl renk berýär, bu çipin özi UV renk berýär. Şolaryň hemmesini adam görende göze ak lampa edip görýär. Bu näme diýmek? Eger siz şol tehnologiýany östürjek bolsaňyz, şu materiallaryň hersi iň ýokary derejede işläp durmaly. Biziň hem şu edýän işlerimiziň, proýektlerimizin biri şoň ýaly renkli, her türlü renkler saçýan, luminescense berýän materiallary görýär. Her türlü renkler hem arzan bolmaly, hem zeherli däl bolmaly, hiç bir zeherli element içinde bolmaly. Awa şeýle. Şu ýerde eger elementler barda ähkal bilýän bolsaňyz, şu ýerde görýänsiňiz, şu suratyň içinde şu renkleri berýänlerin köpüsiniň içinde europium ýaly elementler bar. Europium inglizçesi
Bu İngilizce'den de rare earth metal grupasına giriyor. Rare earth demek, günü Türkmençe tercümesi, yer planetasında az olan elementler grupasına giriyor. Bu ne demek? Bu elementler tapmak, kımmak, katkıyım. Şoň üçin gelecekde bu teknologiýany meselem Amerika 2035 ýylynda hemme ýerde LED lampoçka goýjak bolýar. Diýmek, has gowy materiallar tapyp bilen ýokmy? Şoň üçin de şoňa gymmat element bolmadyk. Şoňa meseleleri biz seretýäs. Ine laboratoriýada düzülen LED'ler her kili renkde görkezýär. Bulan hemmesi hem şu galogenitleri ulan yasalan, ýa-ni halide, halogenler ulanyp içinde brom, klor we şolar ulan yasalan. Şoňa işler geçirýär. Ondan sonra fotoluminesensa şu kristallaryň nähili geçýänliginden görkezýär. Bular hemmesi literaturadan men öz laboratoriýamyň netijelerini görkezäjekler wagt az bolsa näçe wagt alındy bilemok. Şoň üçin ine men laboratoriýamda ýasalan neksan materiallar şol Chemistry of Materials diýen jurnalda çap edildi şu makalamyz. Gaty 7 minut var diýen. 7 minut. Şu gaty Türkiýede jurnalda şonu görýärsiňiz men laboratoriýamda ýasalanlar. Şunu çap eden wagtymyz şu wagtda çenli iň gowy halide materiallardy, şu urda fotoluminesensiýa geçýän. Ne görýänsiňiz? Şu ýerde bir gyzykly zadyny belläp geçesim gelýär. Ine şu material ne görýäňiz? Spektry, bütün visible spektrumy alýan fotoluminesensiýa geçýär, hemme zady görünýär. Şu material ine simawyň galogenidi. Gyzykly zady bärde näme gyzykly? Birja material ýöne ak fotoluminesensiýa berýär, ak light berýär. Bu aslında gaty geň zat. Men aýtdym şu wagtda şeýle tipik kimikatlar alınýarda her kimikatdan bir renk alyp bolýar. Ýöne biz laboratoriýamyzda görkezdik. Materiallaryň kimyasyny şeýle eýdip çöwürüp birja materialyň özünden ak light berer ýaly bir ak ýaklyk berer ýaly bir nimeler materiallaryň düzlükde. Ne beýleki material şoňa meňde zink bilen ýasalan materiallar, zink bilen ýasalan ol gök ışık berýär has. Ýöne bu material fundamental tarapdan gyzyklan bolsa, hiç kim bunu ulanmaz. Näme üçin? Simak bilen ýasalan. Bilýänimi bilemok, ýöne simak gaty zäherli element. Muny prosta laboratoriýada şeýle ilmi tarapdan gyzykly ýöne ulanylmajak zat diýip, soň has başga materiallar üstünde işläp başladyk. Ne şulara görkezdim bile bular copper üstünde. Ýagny ne copper diýmede Cu, neme mis türkmençesi, mis bilen ýasalan, mis bolar ama mis bilen ýasalan, mis element bilen ýasalan materiallar. Şular barada şu wagt bir gaty begençli ýagdaýda we patentlere de ýüz tutdyk. Sebäbi mis diýenimizde mis bir gymmatsyz görülýän zat da türkmençelikde hakykatdan mis şeýle arzan element, şeýle bol element. Eger misden bir gowzat ýasap bilseň, hemme kompaniýalar, firmalar gyzyklanýan. Näme üçin? Sebäbi mis şeýle arzan, ödem kendi zäherlidir. Biz şu teknologiýany şu wagt Samsung bilen LG reklam etdik. Olaram aýtdylar tek adresinde işlen bir goldatlar belki. Ya Samsung, LG ýaly firmalar şu bilýäňiz telefon ýa kompýuterlaryň ekranlaryny atlaryny ýasaýarlar. Ne şular biz öz laboratoriýamyzda ýasadyk şulary. Bärde bular içine himiýasyna detallaryna girýär. Men o zatlarda detallaryna girjekkä, öz urumyz kimya bolmasa häzir neme dersiňiz? Çalışmamyz mümkin. Ýagny kynçylyk çekmegi mümkin. Ondan ne şol zatlar bilen şu misin her türlü materiallaryny ýasap başladyk bizim laboratoriýamyzda. Ondan şu gruppa, ne bu gruppa eger ünseren bolsaňyz, muň formulasy beýleki öňküden ütkeşik aslında. Hada şuna ünseren bolsaňyz, şu gruppa materiallarda bolsa şu mis bilen ýasalan materiallaryň her kili fotoluminesensiýa geçýän renklerini tapdyk. Bularyň gaty wajyp, gaty gyzyklandyrýar bizi. Aslında şularyň arasynda ne şunu belläp geçirmeli, bu cesium copper iodide. Misin yod bilen ýasalan materialy. Şu materialyň luminesensiýasy ne görýänsiňiz bir kili ýaşylymtyl sary derejede. Biz şunu ulanyp şu wagt LED lampoçkalar ýasadyk. O LED lampoçkalar hem dünýäde iň gowlaryň biri bolup şu wagt. Munan netip bolsa ýakynda bir awraýly jurnallaryň birine iýermegi nimet ýas, umid etýäs. Bu birinji makalamyz şu jurnalda çykdy. Bulam awraýly ýöne beýlekini hasan gowy ýere iýermegi arzu etýäs. Şonluk bilen men endi bu çykyşymy tamamlaýyn. Ýani netije näme? Netije birine Saparow grupasyna Oklahoma Üniversitetinde
biz her hili kimikatların düdümünü ütgödüp in ardan bakada bekersiz luminescense geçen, gün ışığını ulanyan materyalları dürütleyen grup var. Ne şu görüyen suratlarının hemmesi bizim öz laboratoriyamızda yasaldı. Görüyeniniz bulan hemmesi şu görüyen suratlarının fotoluminescense suratları. Yani böyle bir saniye nime var. Paraşok var. Ummiyalı var materyal var. Paraşok var. Şunu garankıda şunun üstünün yukarı enerjili yaktılık koysan, mesela UV enerjili yaktılık koysan, şular şunyalı renkte ıydına luminescent ya, ıydına glow ediyor, ıydına yaktılık görüyor. Şunyalı materyaller taptık. Şunluk bilen sorularınıza, sorularınızı cevaplamağa tayın. Dikkatiniz için köp sağ olun. Köp sağ olun. Doktor Saparov, köp sağ olun. Yaşlar bağdır deyip umid eden yaşlarına görüplemekte. Laboratoriyanın diyen görközünün arasında dünyada doktoranturo için ne edip gelipler okuçular, ne okuyanlar applied dokumentlerini tavsirip bilerler ve gelseler stipendiya ya da inahili bir derro cevap versen bir başka da sorular var olsa YouTube'da chat'e ya da Zoom'a yazsanız Q&A'da Zoom'a YouTube'dan yazsanız da berik alarsa sorularınızı şu anda mon soru var aşağı. Böyle ben son kısmetse cevap vereyim. Aslında bana ayratin bu temalarda e-mail verseler İveryanın var arasında olan cevap vermek. Evet, kıyına öğreniyor. Edil şu sorular sorumun bu vakti da. Edil bizim ştatımızda, Oklahoma ştatının üniversitesinde Türkmenistan'dan bir kısane okuçu şu an doktoranturada, magistraturada var. Biri, yani bunlar men bilyanim fizikadan bir oğlan var. Yine bir oğlan fizikadan beri başvurup deyip. Siz fizikadan hem, kimyadan hem, biyolojiyadan hem okuyup öğren olsanız, mesela bakalavra, Türkiye'de, Orset'te, Ukrayna, Belarus'ta, nerede okuyanım olsanız, yüz tutup bilersiniz. Adetiyada üniversiteler neme işleye, şu TOEFL cari den egzaminlerin neticelerini işleye, yani İngilizce'niz, şu doktorantura, aspiratura, magistratura etmek derecesinde bolmalı, şon yalı var, kanun var. Yani burada da edesinmeli, yani köp Türkmen okuçular ayda, yani İngilizce beyloğuda, eylağuda. Yani yok şu egzaminden geçip bilseniz, bollu bar bolanı şu, bereket ürünyanız. Ve ben ne diyecek olanı, biz üniversitemizde bir topar Xitaydan, Hindistan'dan, yine başka yurtlardan okuç alyasa, göreyim bunlar TOEFL'da da, GRE'de de şeyle bu bakalım, oraya gelen son sen gepin düşündürüp bolana. Yani İngilizce şeyle bilerek. Yani onlar kağıdın üstünde koyuşul egzamin edenem olsa, özleri doğalı, yani nehildiğinde, drone da yani hiç şeyle İngilizce yok. Ondan sonra ben kağıt fikremetten bunlar ne bu TOEFL GRE'ni geçtik edip. Yani ben umut deresimler bizim yaşlarımıza, eğer şu egzaminde şu bir normal bakıp bilseniz, buram öz okuğunuzda mesela kimyadan olsa kimyada magistratura geçtiği için olsanız ediplersiniz. Haysi uğurlardan olmalı deyip soru var da. Katı daş uğurlardan olsa onu kabul etmediler. Mesela siz edebiyattan bakalavro kapıyorsunuz, indi kimyadan PhD edecek diyseniz o kıyın olma mümkün. Mesela üniversiteden Riyonda komisyalar var da, onlar size diyorlar, yon şuluğurdan sapak alanmı. Yöne diyelim siz hazır kimyada okuyuyorsunuz, yöne chemical engineering'de, yani kimya injinerliğinde PhD edecekseniz onu kabul ediplerler. Düşünüyorsunuz mu? Yani birazcık yakınlık olmalı. Ya da mesela fizikadan okuyuyorsunuz, yöne mekanik injinerlikten PhD edecek oluyorsunuz ya master edecek oluyorsunuz, onu da kabul ediplerler. Şunun için birazcık yakınlık olmalı. Vapşe birbirinden uzak nemeler olsa da sonra başlayarlar. Sen yeterli klas aldın mı? Hani delili neydi deyip. Yani en kıyıslı şekilde, sade şekilde aydınlıkta size gerekse bakalavra da katervet olmasa o yöne şeyler olsa da baş yine yüz tutun. Herkes yüzde üniversitede Amerika'da. İkinci adam şu İngilizce. Ondan sonra eğer siz fizik ilimler uğruna, injinerlik uğruna kabul alıp bilseniz Amerikan üniversitelerden bulun bar dünyalı size stipendiya tölüyor. Hiç yıl okul tölüğü yok. Yani eğer okuyan uğrunuz sosyal uğurlardan olsa, yani ya doktorçuluk, hukuk uğurlarından olsa, onda stipendiya vermezlikleri mümkün. Onun çatını bilemem. Yani kimya, fizik, matematik ya uğurlarda stipendiya hukman kabul etseler, hukman verirler. Yani hukman demde üniversitelerin köpü verir. Mümkün olsa Dr. Saparov neme kontakt malumatlarını slaydın bağlı olsa şunu koy. Son şahsi yalıkları gelse
özleri ýa-da Google etsem tapylýan bolýan bolýar şeýler ýa. düşünüp. Bir soru anonymous attendiden gatty gidlin. Gün energiýasy näçerak ýyllan giňden ulanyp beýlek çeşmeleriň ýerini tutarka diýe çaklap aýtgan. Hemen şoň ýaly grafiklerim bardy. Ýöne gün energiýasy edil häzir nime bar? Amerikanyň energetika ministrliginiň bir parametri bar adyna LCOE diýerler. Şonu açsaň levelized cost of electricity. Ýagny elektrik togyň bahasy. Her üýtgeç çeşmeden ýasalýan elektrik togyň bahasy diýen bir parametr bar da. Şo parametre seretseň häzir gün energiýasyny döretmeň bahasy beýlekine gaz, dewlet uğurlar bilen deňleşi berdi. Paşty deňleşdi. Ýagny bu näme diýmek ýagny kömür bilen? Bu näme diýmek? Ýagny mundan öň hakykatdan hem gazdan tok ýasamak ýa kömürden tok ýasamak has arzandy da näme görä? Gün energiýasyna görä. Şoň üçin şo bahanady. Indi o bahanada ýok. Häzir diýjek bolýanym, şu gün energiýasyna geçmeli, geçmezlik ol az köp siyasi soru bolupdy da Amerikada da hatda. Meselem Amerikada Kaliforniýa ýaly öňde barýan progressive state'larda täze gurulýan energiýa sentrallarynyň köpsi gün energiýasynyň üstünde, ýani günden energiýa alýan sentrallar. Ýöne başga ştatlarda buna geçilen ok näme üçin bu siyasi meselesi we oňa geçse newt gazda kömürde işleýän adamlaryň köpsi işsiz bolup kalýar diýip. Şoň üçin bu çylsyrymly mesele. Ýani tekniki problemi ýok şu wagt geçen diýsen geçip bermeli. Aslında men şeýle bilýän, men bilşim boýunça. Aslında gün energiýasynyň gelýän, şoňa çykýan çykdyjam ýyl saýyn peselip barýar-da teknologiýany öldürip. Şoň üçin bir bökdünje ýok, teknik bir näsalyk mesele ýok. Bu has köp siyasi, muny geçsek näçe adam işsiz galar ýaly meseleler bar. Okay. Seyran bir soruya. Solar panelin, gün panelinin daşky gurşawy tebigaty diýär. Ýani ýetirýän ýany barmy kan? Ýa-da islenmeýän başga problemler görüdip bilermi? Indi häzir men olugda ýa-da ekspertizam ýok, ýöne men şeýlere gaýtsam, gün panelleri döredimde onu ýa-da ekologiýa kem gowdal metodlar bilen döretýän bolmaklar mümkin. Hani bunyň ýöne özüni şeýle paneller setirläp goýsaň, bir ulubur ýany ýani kimikatda taşyryk saçmaýan da hatda aslında muny kömüri newit gady ýakýan dawatlar daşdygyny hasken uluýan berýän. Meselem Türkmenistandan habarymyz bar bolsa, şol ýöletin martörüklerinde täze gaz arassalyan zawatlar gurdu bolyn, seralar depe bolupdy da seradan arassalyan zawatlar. Onsoň şu sera şolaryň meselem ekologiýa täsiri derrew anyk görünüp dünýäki diýanlygy. Ýöne gün panellerinde näme bolsun, o taýda hereket etýän kimikat ýok, diňe elektronlar bilen deşikler hereket etýän materialda. Şoň üçin şeýle men uly bir mesele göremok, hani udron panellerde. Elbetde oň aşagynda ösümlük bar bolsa, ösümlüge gowdaldyr, sebäbi güni bloklap duran bolsa, ol ösümlükler ösmez. Oňda şunda şu töwerekdäki ýaşaýan adamlara elbetde ýany bar bir uydamok. Ýöne başga mesele bar. Şu gün panelleri nädip ýasaýarlar, ýasap ýokarlar, o ulanýan metodlary kän gowulmanlar. Meselem men şu wagt galagenitler diýdim, has ardan. Şu ardan bolmagyň sebäpleri şol meselem iň pes temperaturada ýasap bolýar da şu paneller, şu biziň işleşýän panellerden biri. Ýöne häzir satyn alyp bilýänler, meselem şu magazyna gidip satyn aljak bolsaňyz, olar pes temperaturada ýasalanok, olan köpsi 1300 gradusda ýasalýar. 1300 gradus Celsiusda. Diýmek, şoň ýaly gyzdyrmaly da nerede haýsy zawod ýasaýan bolsalar. Diýmek, olaryň şu ýasawaty kan minus täsirleri bardyr ekologiýa. Bu ýetýän ilmi işleňizi Mevlam Aman soraya patentleýärmi? Ýa-ni aýtdyň patenta birine tapşyrdyk diýip. Laboratoriýada ýetýän açyklanyň patent eýçiligi şahsy bolýarmy ýa universitetiňizde sponsorlary değişdi bolýarmy? Bir meden işleňizden praktikada şu wagt ulanylýan barmy? Indi soruga girsek, biz patentler, menden men işleyen uğurlarım, ilmi işten uğurlarım köp fundamental uğurlardı. Yani böyle praktiki derrew bir netijesi bolmayan uğurlardı. Şoň üçin ilkinji patent işlerini bir täzelikde başladyk. Soňky bir ýyllikda başladyk, soňky bir ýyl içinde başladyk. Näkili patent kanunlary bäride üniversiteden institutdan laboratoriýadan laboratoriýa görä üýtgeşik. Edil biziň üniversitetimizde
bu patentten bir girdici gelse bir bölegi after hükmünde netin bölümünde de şu açış edenlere de geliyor. Yani bana studentlerime de geliyor. Yöne ağla böyle üniversitede gidiyor. Yöne eğer şu procent boyunca kime näçe gidýäni sorulýan bolsa, ol üniversitede institutdan instituta göre ütkiýär. Onu anyk sanlaryň ýadymda da däl. Men gel öz laboratoriýamda özüm tarapyndan tapylan datlaryň hiç şu wagt praktiki işte ulanlanok. Yöne de şu görkeden datlarymyzy ulanýar diýip ulanmaýdym. Şuň ýaly uly firmalara käbet reklam etýär. Biziň ilmi işimizi goldan Biziň ilmi işimizi goldan diýmek Samsung'a näme diýmek? Şu ilmi iş etýär, puluny beriň. Yani bu ilmi işden bir çykdan çykmada bir topar. Şonu biz goldan diýip şu wagt diýmekçi bolýar. Jogap berendirin diýip umyd edýän biraz bir hilraga jogap boldy. Inni Amaniye Litorafa inni bulam çıkış etjekleň biri soňky ýylyň 11-ne bulam batareýlar uruny işleýärdi. Bu presentation solar panelin tutýan ýer barada bir zatlar aýdyp bilersiňizmi? Meselem bir öýüň üstüni solar panellen doldursaň şol öýe ýetýärmi? Ýa-da Amerikada hemme energiýasyny solar panelden üçin etjek bolsa näçerek meýdany solar panel goýmaly bolýar? Indi şol men şeýle bir soraw var, hani Aşym Muhammed Serdarowdan 5 kişilik maşgalaryň öýüne energiýa üçin etjek paneller üçin Amerikada näçerek baha çykýar? Bilýän bolsaňyz. Men şu baha ýa-da takyk sanlary bilemok da şeýle kän çaklamagy şoň üçin komfortly diýemok. Yani men şeýle hakda edäsim ýa-ni öňkü sorawda bagly da şu wagt gün energiýasy şeýlendi baha tarapdan kömür bilen gaz bilen deňleşip beren bolsa muny näme üçin ulanamyk diýenmizde ýa-ni aýtmak ýatdan çykan datlaryň biri gün energiýasynyň problemlarynyň biri cyclic ýa-ni sikilli da ýa-ni gün baka en tok akdy gecelerine näme bolmaly adamlar gecelerine esasen mesela toglar bulanýanda ýakýanlar zatlar sewet ýakýanlar ýa-ni. Şoň üçin gün energiýasy teknologiýasy diňe edil häzir kwat edil häzir kunokda diňe öz bilen işläp bilen teknologiýada ýagny häzir gün energiýasyny ulanmaga başlasalar hem ýany bilen tok adam ýuwaş ýa-da hidroelektrik stansiýalaryna gidip durmaly bolar. Akşamlary ýa-da ne geljek bundan 10 20 30 ýyl öňümizde görüňüzde götürsek, şu energiýalary saklap bolýan teknologiýa saklamaly, ýani batareýalar ýasamaly. Aman eldiň özgürlüji bolsa batareýalar uğrunda şoň ýaly günden alınýan energiýany saklap bolýan batareýalaryň teknologiýasy gerek. Şu uly mukdarda, bir adam üçin de, ýa bir öý üçin de, bütün şäher Los Angeles üçin şoň ýaly teknologiýalar gerek. Şoň üçin şolar yetişmeli de, şu wagt gün energiýa teknologiýasynyň ýerdinden. Şolar yetişse, oňa bökden ýok. Umuman näkili yer aljary, ýani näçerek ýerde boljagy şäkere näçe energiýa gerekligine bagly. Onda şundanam şunu bagly, cell efficiency bagly. Ýani şu ulanýan teknologiýa näkili effektiv. Ne görýäňiz şu wagt herkili teknologiýa we bularyň şu togy günüň ýatlygyny togy öwürmek effektivlikleri sanlary gaty tapawutly. Arasynda iki tapawut bolup bilýär. Arasynda iki tapawut bolsa diýmek sen iki hasken nime yer tutmaly bolýar-da, şu panel goýmaly bolýar. Dogry diými? Şoň üçin bu zatlara detallara bagly da. Umuman näçe boljagyny bilemok. Indi diýeli maşgalaryň özüne bir individual öýlere krişasyny şuňa gün panel bilen doldursaň şoňa ýetermi? Men pikirimçe şu sikil datlary da gürledik de, gündüz we akşamma top gündüz we panel işläp dur bolmasa işlenip şu meseleler datlary çözmeseň näkil edip bolar. Ol bir hili hani günlük energiýany goşun tökmünde ulanyp bilersiň. Ýöne diňe gün batareýa bilen maşgalany üçin edip bolmazmy kaýan? Bahasy näçe bilemok. Özüm bu bakalar aslında ştatdan ştata göre de ul ütkiýän bolmaly. Mesela Kaliforniýa ştatda bu teknologiýany alsaň subsidiýa bolmagy mümkin. Ýani döwletiň bir arzanlandyrma ýa nalog tarapdan ýeňlendirmeler zatlar bardyr. Ýöne mesela Oklahoma ýaly ştatda. Oklahoma diýende hem illegalyk hem newt gadaşyla dayanykly ştatda oň ýaly subsidiýa barmy mesela bilemok. Ýa-da Texasda illegalyk diýen üçin de üçüp goýberýärmi? Ýöne aýtýanlar şeýler. Newt gada da Yo, Texasda mesela mani wind ve solardan han bilýänden has köp ulanylýar da we ardan. Mesela biziň öýümizde
ulya. Bilýänsiňiz Oklahoma'da Amerika'dın kent tornado Oklahoma'da ulya yaman yelli. Ön Amerika'da şu yelden energiýasy iň köp iň gowulanýan ştat Kansas. Şu wagt energiýasynyň 40%-ni yelden alýar öýdän, 30-40%. Okay. Inni YouTube'dan soralar bu sefer yani gelmedi olan köymeyen lampıçka öndürmek mümkün mü diye LED'den. Biram LED lampalarının sağlığa birde yanı var mı diye ulanlanýardym. Bira Anna Mehmedova Elekin Ayzat Kerimova. Düşündüm. Ayzada Kerimova başla. Şimdi LED lampıçkalar var da gelsek köymeyen LED lampıçkalar. Şu aslında LED lampıçkalarının bu taraflarının birini aýtdym da to adiýa 4 esteçenli beýleki lampıçkalardan adiýa. İkinci ýandan meselem siz häzir Amerikada magazinlara gitseňiz Walmart'ta, Home Depot'da bolsa, daşynda karobkasynda ýazýandyr 25 ýyl ýa 20 ýyl life wadi. Ýagny eger şu karobkalaryny anlansaň 20-25 ýyla durmaly. Ýöne men şu üýdäki lampalarymyň, özümdäki lampalarymyň hemmesini LED edip çykdym, bolan ýöne 2 saat sönäýdi. Diýjek bolýanym 25 ýylyny tek paka geçirmek. Şonda danym. Şoň üçin bu birazcık filosofik soruda, müdüğümü zat yok da bu pani dünyada. Şoň üçin hiç ýyl sönmeýän LED lampa ýasasyň ýok diýip pikir etgende, materiallaryň hemmesi adekende ýyl boýy birazcık degradation bar. Ýöne bir zat aýan LED lampalaryň ortaçalanda näçe uzaga çekýäni beýleki simli lampalardan, ýani filamentli, tungstenli, wolframly lampalardan has uzyn, oňa şuka ýok. Ne Türkmenistanda lampa sönüp zat ýoksa, şoňa görä has uzunluğuna şüphe yok. Inni buların LED lampaların sağlığa ziyanı barmy diýär-de, sağlığa şeýle hani Walmart'ta ýa-ni şeýle magazinlarda satylan LED lampıçkalaryň ziyanı bolmaly däl. Ýöne LED lampıçkalaryň bu taraplarynyň ýanynda ziyanly tarapy bolup bilermi diýip şeýle sorasam, teknik aýdanmazda howa bolmagy mümkin. Näme üçin diýende, meselenim gereginden has güýçli lampa alsaňyz, mesela adamyň bilemok kellesine ýa medik tarapdan bir täsir etýärmi, ýa-ni ýatmaga rahatsyz ýa soň işleseň aşagynda rahatsyz bolmagy mümkin. Ýöne bu hani teknologiýa sebäpli däl-de siziň ýa ýalňyş lampany alanyňyz ýa şu öndüreniň ýalňyşlygy üçin diýjek bolýanlar. Mesela LED lampıçkalaryň problemalarynyň biri men ýa tekil beýik geçdim. Arzan LED lampıçkalar meşhurda görkezeyim. İn arzan LED lampıçkalar ine birinci gruppa şöyle. Birinci gruppa. Bunda näme var? LED'nin özü indium gallium nitride diýen chemikat, indi gali gram azot. Şundan ýasalýar, bu gök ışık berýär. Oň üstüne biram sary zat goýýar. Sary luminescensiýa geçen material goýýarlar. Oň adam ýag yttrium aluminium garnet diýen chemikat goýýarlar. Eger şu teknologiýada alsaňyz, şu lampıçkalaryň köpüsi ak renk ýaly siziň gözüňizde görnýär, ýöne göwüş ak. Ne şu suratda ken görnýän bilemok, şöyle kiçik suratda, ýöne bir hil göwüş ak. Täze maşinlarda bardyr, täze maşinlaryň şu lampalarynda bir hil göwüş ak süýet, ha? Adamlar şoň ýaly lampıçkaly üýüne goýsalar, şoň aşagynda özleri bir rahat duýup bilýär. Yani buna cool white light diýilýär da cool white light. So light'ın bir temperaturesy bar diýip aýtýarlar da Amerikalılar, ha, temperaturasy. Adama has ýakymly ak light bir hileni günemeň diýen sarymtyl ak, buna warm white light diýerler. Şoň üçin meniň süýetçekligim LED lampıçka aljak bolsaňyz, şu özüňiz şu zatlar pikir ediň de men her şuň ýaly süýetde bolsam men özüme rahat duýarmy. Köp adam bir hil sarymtyl ak ýatyly goýberýär. Ýöne in arzan LED lampıçkalar göğümtül aklar. Okay? Bizim wagtymyza diýen nolun eger wagtymyza soralar bar, jogap berip bilersiz. Ýene bir kysma jogap berýän ýa birine bolýar. Kerwan Bayram sorapdyr. Şu panelleriň ömrü gutaryndan soň olaryň waste managementy, nähilek zyňmarlygyny ýa näme etmeligi barada käni tek maglumatymyz ýok diýär. Şu barada näme kirdi? Şu güneş panellerini barada aýtsak, aslında bu soru, ýöne men jogabyna bilemok, ýöne häkelçe spekuliýe edip biljek de, güneş panelleri aýdymda men başta aýdypdym, şu wagtdan alyp biljeňiz umumyň 3 teknologiýa bar. Iň köpüsi kremli teknologiýa. Şu wagt marketiň 90% silikon
üstüne şu günlük bataryaları aslında şeyle materyalın kimya fizika tarafından seyretsen silikon aslında şu teknolojilerin arasında en irvedi. Yani yaltılığı en irvet şekilde öz içine alayan materyal. Yöne baka taraftan goýulansaň bu teknologiýanyň taryhy bar 40-50 ýyllyk. Şo sebäpli şu häzirem 90% marketing silikon. Onda şundan şu iki tane ýaşyl teknologiýa bar. Birine SIGS diýilýär, birine de cadmium telluride diýilýär. Şu SIGS we cadmium telluride esasen cadmium telluride beherli elementler bar. Meselem cadmium bilen tellurium adam beherli elementler. Onuň şoň ýaly soratdyrlar. Şu panelleri öýüne goýsaň bunu nädip recycle etmeli? Recycle etmek için şol şekerin ya bärde Amerikada ýaşasaňyz da ýaly ösen ýurtlarda ýaşasaňyz munyň bir öz nemesi bardyr, instruksiýasy bardyr, nädip budatlar. Meselem bataryalar hem nädip syňmaly diýip pikretýän bolsaňyz ne aman ýerdaýlar. Onuň bir adaty musradyňmasaň bu bataryalar hem onam recycle etmeli. Indi cadmium telluride ýaly şuňaly beherli elementli panellerin köpüsi adamlaryň öýüne satyn almaga ruhsat beren oklar diýip bilýän. Köp ýurtlarda Amerikada ruhsat berýärlerini bilemok. Yani öýe satyn aljak diýsen köpüsi şu kremli we SIGS bolmagy mümkin. Bular umuman uly beherler ýok. Ýöne şeýle musradyňman näme bir ýerleri recycle üçin berjek, gaýtadan işlem üçin berjek diýsen, onda şu töwerün şekerin bäriň gollanmalaryna seredäýmeli bolar. Ýöne beherleri uly mukdarda ulanýan bolsalar olar şu togy paýlayan firmalaryň özleriniň uly solar farmlary bardyr, şu taýda ulanýandyrlar. Olar hem näme ýok etmeli, o zatlardan habarlydyr. Yeni elimizde adından doktor bolsa ýok bolsa da. Indi biz ýuwaş näme berelin? Gaty bir gyzykly bir bölgezdirsen öz içinden şuna bereli diýsen bolmasa näme soň men aslında beýle köp sorak aljagym, hiç ýeli pikirleme demokdum. Şoň üçin üns bereniň üçin köp pul sag bolsun aýdan, eger başga soraklaryňyz bolsa men e-mailim paýlaşyp bolsaň şu taky bererim. Gatken sorak gelse onda hemmäň de jogap bermeli mümkin, şoň şu başla. Kontakt maglumatyň bar bolsa slide'yňda şoňy açaýyn. Ya ýok. Chat ýerden bolmaýarmy? Chat ýerden bol. Ýöne chat makrak orada. Biri sorapdyr, siz eksperimental edýänmi ýa teoriýa gaýda edýänmi siz diýipdi Muhammed sorapdyr. Trial error approaching on ýa calculation bilen research edýänmi diýen research. Men şu ýerde takrarladım ýadaýyn bir slide açyp detallary ýadaýyn olsam soraýan ýerbersin. Website-iň açaýtany bolmasa. Açaýynmy? Reklama orada. Taparsanız diýene, şoň üçin ýöne bolýa ýadaýyn öz şahsy e-mailimi. Onsoň ýanky soraga gelsek bize teoretikler kömek edýär. Men başda sag bolsun aýdyp başlan sahypamda ne şuňaly professorlar bilen işleşýär diýdim we şo işleşýär diýen professorlaryň adyndan biri professor dälde ola aslında ilmi işgär nemede institutda Mahwadu diýip bir Xitay oglan we doktor Mahwadu şu teori tarapyndan kömek edýär. Ýagny ýöne men bir zat belläp geçesim gelýär. Men özüm eksperimentalist. Şu teoriýa biziň urumyzda şeýle bir ösen ýagdaýda däl-de, maňa meselem men otikam Mahwa ine şu material güneş paneli üçin gowy bolmaly. Şu hiç kim bilen ok habary ýok ýa inte ýasalmadyk material laboratoriýanyň bitli ýasady bilerýär ýagdaýda däl, oňal teoriýa ýok şu. Ýagny обычно tersine bolýar. Şuňaly eksperimentalistler, eksperiment edýänler eýdip aýyp taýyp tütenleýin täze bir gowy material açýan, şu şuňky görkezgen galagenit materiallarymyzdan şuňaly tütenleýinden açylan. Ondan soň teoriýaçylar giýýärdi, ha hakykatdan hem bu kendi. Ýagny teoriýaçylaryň köpüsi bir hili in hindsight aýdýarda, şuňaly ýagdaý bar. Olar hani bir gowy bir insight beren ok diýjek, ýa olaryň bir neme gowy teklipler edip bilýär, ýöne adaty ýagdaýda edildiğin urumda häzir in täze, in gowy, in öňe gidýän açyşlaryň hemmesi ýaly eksperimentalist tarapyndan gelýär. Şonluk bilen eger soralaryňyz gutaran bolsa, başga soralaryňyz şahsydan nemede uradaýyn. Men şonluk bilen nimede ýel diýdim. Bolmasa gutura ýel diýen. Nähil ýa pa. Bolýar. Guturar diýsen, yani doktor Bawlin hani soralar gutarmaýar da. Ýöne
İnnik hepde Yusuf Ağankıda sorular diýýänçä, Yusuf Ağa ýok diýänçä dowam etmän planlaýar. Soren yani ýöne birinji hepdeden kan ýüreklerini düşmänni jemläýärler. Hawa. Köp sawal. Köp sawalın dikkatli dinleýände soraňyzda mena hiç soramasaňyz gaty görjek geldim. Kimya diýme fene diýip. Biziň mektepde iň esasy meşhur sapaklaryň biri kimya. Temamyň halaýan temamyz. Onuň üçin çykyş edeniň üçin köp sawal. Biram sen türkmen diline we gowy gürländiňi sawalsyna aýdýarlar gürländiň üçin. Başypdyn. Doktor Hammodowdan gelmegi azajyk peýdal boldy ýani özüň üçin. Inniki çykyşymyz inniki hepdeki çykyşymyz ýene New Yorkyň wagty bilen saat 11-de ýerden ilçemiz Meret Bayramç çykyş etmeli. Ondan soň bolsa Yusuf Azmun magtumulşynas alym Yusuf Azmun çykyş etmeli. Sorularyňyz bolsa, biziň chatimiz açyk ýene-de müňdaşyna da başga maglumat almak üçin Twitter, Instagram we Facebook hasaplarymyz bar. Eger şolary follow etseňiz, otaýdan has köp maglumat alyp bilersiňiz. Biram websaytymyz bar. Galan datlaryna mine Innekepden programmasy taýin bolanyny şol ýerlerden paýlaşarys. Sawal diýýär. Kimik bolun oğlan diýipler, kimik bolun. Şuňal hal berýärler kimik bolsaňyz bärde. Hal berýärler. Periyodik tablisa bärde Amerikanyň kimya jemgyýetine girseňiz şuňal tablisa hal berýärler. Asyp bilýäňiz şuňal. Düşnükli, tuvalama. Eğer kimya hüwesiniz bardygyny barlak görseňiz Breaking Bad hem görüp bilersiňiz. Oram sizi kimya bilen gyzyklandyryp biler. Bu bir zat taşýar daýdyn. Şu biziň fakultetimizde professorlaryň biri şu Breaking Bad'in kimya bölügini ýazmagy kömek eden. Şu nimeler narkotikler ýasamaly bar-a. Şu bölügine kömek eden organik kimyadan. Düşünüpli. Doğru. Yani gyzykly seriallarda başga maslahatlarym ýok. Onda köp sag bolun gatnaşganyňyz üçin.